şu şablon ýörecek şablon. Ay gora yigitler o. Assalamu alaykum. Olmay olanlar. Dostum da men edarada İsmail Jomu okuwçy bolandyr. Habaryňyz bolaýsyn. Başlyjanyň İsmail Jomu okuwçysy ýöreýänler. Ene düýnüm mana. Tereje o üýtgüç proýekti iş ýapdym. Dubaýa bar ýa. Ay näme kärhana da elbetde mensiz gymyldanok da o başlyjany arkama hakyp durýardyň birda de gördük. Yo, onuňa dogry. Bu iş edýän, onu bilen bilýär. Ýöne şu işi İsmail etdi deyip şu işe el çarpmanlara bir sen adyny tutup aglayan kaşıklar. Ol işleň meňkidigini hemmeler bilýär. Hamala men bilemok, sen tanamok. Başlygam öde denýalyk bolup. Onunla görpel men etdim. Gördüň men işimi dip gören bolsa. Hamala sen şol kärhanadan gaýtdyň da indi sen näme işledin? Indi diýjek bolýan özüň üçin näme etdin? Olkara berdi. Yo, beýdisen mara tertip etme, işläwer gülýalyk özümiz barlaý. Başlygam hazır. Arka atıp panı dünýäň ýüküni, kendalaşdyň dünýe sürdi kökümi. Ýaşajykdyň baky urup köküňi, hany näme etdiň özüň üçin? Dünýe budur balgandyrmaz barmagy, sensiz bilek we dadar gaýmagy, bolup iki ýanatyň toýnagy, hany näme etdiň özüň üçin? Anjamasyn diýip özgän göwüni, berdiň öz ömrüňden gedip dögümi. Yeterdi bir ýam gadryň görümi, hany näme etdiň özüň üçin? Ýagşadyň ýaman bilin garalar, kime derdiň aýtsak içiň ýarylar. Şennem dursun iki dünýä garalar, hany näme etdiň özüň üçin? Unut dünýä yansın goý öz adyna, ýagşylygyň bilen salar ýadyna. Şarky pelek aýlansyn öz badyna, ýaşa senem